Özünden saplantyr kimiň ýazany belli däl bulaň aýdýan kitaplary hadyslar diýýär pygamber aleyhisselam ölende 17 sany hadysy bar. Bir ýyldan soň 1700 boldy 17000 boldy iki ýyldan soň onsoň o o nämesini ynanjak ogrunyň. Aý ölmem ölmänkä 17 sany hadysy bar şoň. Pygamber aleyhisselam şeýle bir zadyň boljagyndan habar beripdir. Näme diýýär? Nälekem ýakyn diýipdir siziň birden biriňiz meni Muhammedi Mustafa aleyhisselamy inkar etjek diýipdir. Meň pygamberligimi inkar etjek. Ha, meniň nebiligimi inkar etjek diýipdir. O näporum? Bu hadys gerekge, hadysda ýalan diýen bolsa, şolaň kafirligine hiç bir şek ýok musulman doganlar. Kimiň ýazany belli däl bulaň aýdýan kitaplary hadyslar diýýär pygamber aleyhisselam ölende 17 sany hadysy bar. Bir ýyldan soň 1700 boldy 17000 boldy iki ýyldan soň onsoň o o nämesini ynanjak ogrunyň o nämesini ynanjak ogrunyň. Şu bir adam gelse bir däne pygamberiň hadysyny masgara etse, oýnak etse, Hawa. Wagty gelýär bir adam sakgaly oýnak etýär. Ýöne iki sany sakgally çykýar, iki sany neme çykýar-da, bize bir topar zatlar boýnumyza ýükläp otyr. Olam egilmeli, galmaly iki gezek, onuň sakgalyňy goýbermeli, kelläňi seýdirip ak börügem geýmeli, ol neme börügi, wehhabistleň börügi. Selläni oýnak etýär. Bu wagtky ýaly bir dinarlaň ol kellesine selle geýen bolup, telpek geýen bolup, Don geýen bolup, ho-ondan bärsi bolup, oňa-muňa göwni ýetmän. Istehza etýär, masgara etýär, pyňkyrylyp gülüp, oýnak etýär. Şolamana şoňa kafir diýipdirler. Hadys ýalan, hadys kabul etmeýär diýip aýtýar, ol adamyň gomrahlygyna, kafirlygyna musulman doganlarym hiç bir şek ýok ýani. O nämesine ynanjak ogrunyň?